Aprel ayında lengeçler. Aprel ayının başında ve ortalarında lengeçler şahsi ötüşe gönüp durup biler. Özüňize bolan hormatyňyz artyp biler ve bu sizi batyrgy, işçiň hereket etmäge höweslendirip biler. Gözetimlerinizi giňeltmekde ve bilim almakda üstünlük kazanyp bilersiňiz. Bu size okumaga itergi berip biler. Şahsi ve hünär taýdan ösmek nukdaý nazaryndan sizi gyzyklandyrýan käbir dersler öwrenmek üçin birden kurslar ýazylmak kararyna gelip bilersiňiz. Misal üçin, başaryp dilini şu görnüşde öwrenip bilersiňiz. Her neçe bolsa, okuwlaryňyz gowy geçer we gyşky wagtyň dowamında epesde ötüş kazanyp bilersiňiz. Şeýle hem syýasat, döredçilik, güýmenji we seýu üçin amaty pursat. Syýasat sapar wagtynda romantik gatnaşyklar başlap biler. Virtual romantik tanışlaryň syýasatdan soň hakyky tanışlary öwrenmegi mümkin. Dostlaryňyz bilen gatnaşykda köni we pal dostlaryňyz bilen gatnaşyklary ileri tutuň. Aprel aýynyň ahyrynda garaşylmadyk güýçli ýeňip bolmajak waka bilen ýüze-ýüz bolup bilersiňiz. Emläňize zeper ýetmegi bilen baglanşykly ýiti ýa-da ýüze çykyp biler. Misal üçin, awtoglaryň döwülmegi ýa-da zaýlanmagy bu maliýe çykdaýjylaryny talap etip biler. Ähli maddi zerurluklar doly kanagatlandyrylmaz. Bu videony kabul etseňiz, men ütkeşikle taýyn diýip tesirlerde ýazyň we kanalyma ýazylyň.